Yeah. Hanı bäri kulakzın yine deldireyat bitini abdı dayın. Senem bizi öňüm görenýärli, bizem deja vu. Menam demen marli, öwünýärli. Ýöne mende reaksiýa nol. Studio maňa kamelot. Özüň etmeseň işiňi ýeriňe de eden ýok. Bilýänlerim düşüner, bizem giýje girip kulagyndan çykar düşüňden. Purple haze, normal halyň ütkese. Ýöne megdemeseň çüşäňe. Üşäne güneş ýylgyryş ber. Baran ýergem karusel, aýlenýär daşynda. Krasnovodskym ukly, bizem itja studiyada. Mic check, yeah yo, bukça dolu stereo. Durmuş mona ýöne şu wat beýningdäki stereo. Ýanglanýar yo. Biz hip hop bilen berindi, hip hop bilen börendi her ýol. Durmuş mona ýöne şu wat beýningdäki stereo. Ýanglanýar yo. Biz hip hop bilen berindi, hip hop bilen börendi her ýol. Görýärmi? Köp tatlar ütgöýär. Ýöne biz häziren bu bitler bilen gürleýär. Şu öňkü gyzyk ses ýyljak öý mikrofon, sample case, Krasnovodsk öňkü dos. Akşamlary bir termos puer bilen kanalda gel, kanaldan gel. Dolamak işim mukaddes. Abdy daýamynda akadem. Bulan biziň kepimiz hip hop bu bilim. Tepimiz oynapdy, gaýlardy, ýuwaşrak gazawat, adamlar basawat. Şäheräň ışıklary ýarlýan ýaly. Bu trip dünýäni aýlanýan ýaly. Interview alýan ýaly özümden, monjuk ýasapdatgan aýdyma sözlerimden. Bu kuş saçyva şowe iň gowy. Bulut çykdy kuşynyň aldy huşumy, jadylandym. Durmuş mona ýöne şu wat beýningdäki stereo. Ýanglanýar yo. Biz hip hop bilen berindi, hip hop bilen börendi her ýol. Durmuş mona ýöne şu wat beýningdäki stereo. Ýanglanýar yo. Biz hip hop bilen berindi, hip hop bilen börendi her ýol.